Bir gün bir gatra bal bir yerek damya. Mun ulamaly misal etip getirýär. Adam dünýeden öz gerejigini almaly. Bir gijek garynsyga muňa gelýär, agyzyny urýar datýar. Ewrilýär gitýär. Gaýtadan ewrilip gelipdir, muň tagam agyzyna gawy gelýär. Inni bir başadyndan mun datýar, inni ewrilmeýär, ýerine gitmeýär. Soňram bir başgaly gelamasyn niýakydan özüni şoňa çümdirýär. Çıkacak bolýar, başarmaýar, el aýagyny urýar, başarmaýar. Şoň üçin helak bolup ölüp galýar. Dünýäň süýjüligi eýni şo. Öz gerejigini gelakydan alyp gitse hemişe bolup durjagdy. Emme ne namaz, ne dehret, ne halal, ne haram saýgarman içine gitsen, eýni şo garynsygaň misaly bolýar musulman dogully. Pes Hudaý Taalaň ikilenji gawwarýan bendesi el-gani. Hudaýyň berende öz kesbiňme, öz işiňme, bir belliji şogluňma, namazyň jaýyna, dehretin jaýyna, halal haramyň jaýyna,